Libap vilayetinin Darganat etrafındaki Oba Hizmet İdarasında geçirilen derinöwleriň netijesinde işgärlerin onlarça demir guralyny we tonlarça dizel ýangyjyny ogurlandygynyň üstü açyldy. Bu barada etrafyň kanun goraýjy edaralarynyň birindäki çeşmämiz we Oba hojaluk işgärleri Adatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy bilen söhbetdeşlikde habar berdiler. Geçen hepde Etraf prokuraturasynyň işgärleri Oba Hyzmat Edarasynda barlyklary geçiriler. Munyň netijesinde garajdaky onlarça demir guralyň we 103 tonna dizel ýangyjynyň ogurlananlygy anyklandy. Dip çeşmämiz 7-nji iýunda beren maglumatynda aýtdy. Onuň sözlerine görä barlyklarda Oba Hyzmat Edarasyna degişli bu önümleriň edaranyň mehanizatorlary, ussulary, sürjüleri we garawullary tarapyndan hususy taraplara satylandygy hem aýdyňlaşdyrylypdyr. Häzirki wagtda işçilerden diýanyň öwedini dolmak talep edilýär. Munyň üçin olara wagt möhleti berildi. Umumy jinaýat işini gozgamak mümkin dälligi sebäpli 61 sany işçiniň her birine 2 tonna töweregi dizel ýangyjynyň pulunu tölemek tapşyryldy. Dip ýagdaýdan habarly çeşmämiz belledi. Habarçymyzyň sözlerine görä 2 tonna dizel ýangyjy John Deere kysymly bir sany traktoryň bir iş gününde sarp edýän ýangyjyna deňdir. 2 tonna dizel ýangyjy bilen 30 hektar ýerde sürüm işini geçirip bolýar. Şol bir wagtda habarçymyz bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan Oba Hyzmat Edarasynyň bir näçe işgäri özlerine şu ýylyň ýanwaryndan bäri aýlyk berilmeýändigini aýdyp, işçileriň bu jenaýaty amala aşyrmagyna eklenç aladalarynyň sebäp bolandygyny aýdýar. Şu ýylyň başyna edara ýolbaşçylary aýlyklary tölemek boýunça täze düzgüni güýje girdiler. Enni işçileriň aýlygy ýylda 2 gedek tölenýär. Ýagny işçiler buğday hasyly ýygylyp harmana tawsyrlandan soň iýul aýyna we pawty hasyly ýygylyp harmana tawsyrlandan soň dekabr aýyna aýlyk alarlar. Mehanizatorlar, ustalar, traktor sürüjüleri we garawullar ýanwar aýyndan bäri aýlyksyz zähmet çekýärler. Dip yerli mehanizatorlaryň biri 7-nji iýunda gurrun berdi. Oba Hyzmat Edarasynyň injenerleriniň biri zähmet haklarynyň tölewi bilen bagly girdilen täze düzgünler sebäpli edaranyň köp işgäriniň işden çykyp guruluşy puwdaw ýaly başga uğurlar boýunça işe yerleşendigini hem aýtdy. Adatlyk baýdalanlar barada Darganat Etraf prokuraturasyndan we Oba Hyzmat Edarasyndan goşmaça maglumat ýa kommentariýa almaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 8-nji iýunda ikindine çenli telefon arkaly eden synanşyklary netije bermedi. Darganatanyň Oba Hyzmat Edarasynda işgärleriň zähmet haklarynyň tölewi bilen bagly girdilen täze düzgünler we olaryň ýanwar aýyndan bäri aýlyksız işledilmegi ýurtda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň arasynda raýatlaryň azyk ýeter ýetmezçiligi we gymmatçylygy bilen ýüzbeýiz bolýan wagtyna gabat gelýär. Türkmenistan soňky ýyllarda öz garaşsyzlygynyň iň agyr ykdysady kynçylyklarynyň birini başdan geçirýär. Ýurdun ençemi edara kärhanasynda işgärleriň zähmet haklarynyň öz wagtynda berilmeýändigi barada Adatlyň habarçylary ýyl-ýyldan habar berýärler. Munyň bilen bir wagtda ýurdun bankomatlarynda nalt pul ýetmezçiligi hem ýygyderli gaýtalanýar. Mundan ozal Adatlyk Türkmenistanda agyrlaşan durmuş ykdysady kynçylyklaryň fonunda ýurt boýunça köpelýän ogurluk, talaňçylyk we beýleki jenaýat hadisalary barada hem ençemi gedek habar berdi. Türkmen häkimetleri ne ykdysady kynçylyklar ne de onuň ilata ýetirýän täsirleri barada habar berýär. Döwlet medeniýet serişdeleri hem ýurtda ýüze çykýan ogurluk hadisalary ýa talaňçylyklar barada maglumat bermeýär.